Halkary dinanlar güni münasibetli bayramçylyk dawarlary Mary vilayatynyň Sakarçagy etrafynyň döwletli zaman şekersinde köp çağaly bahtiyar inelerin täze göçüp baran ýaşaý jaýlaryna tutulan toýlaryny otgoşdy. Köp çağaly bahtiyar maşgalary ählamatlyklary bilen döwrewap ýaşaý jaýlarynyň sowgat bermek münasibetli bu ýerde aýdym faalaryň şerni wady belentden ýaňlandy. Döwrewap çykyşlarda hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň hem-de Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň ýurt behwetli işleri halkymyň bahtiyar geljegi barady diýen aladalary Türkmen toýunyň dawarasy berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwri hem-de bahar patlykynyň nurany gelýärlerimiz mehrem inelerimiz belentden wagt bedildi. Toy dawarasyna çykyş eden adamlar hormatly prezidentimiň permanyna laýyklykda ene mehreden hormatly adamy nasip bolan ineleri halkara dinanlar güni hem-de täze ýaşaý jaýlaryna göçüp gelmekler we gutladylar. Soňra toy dawarasyna 8 we ondan köp çağany dünýä ýynyryp terbiýelep ýetişdiren enelere olaryň bahtiyar maşgalalaryna hormatly prezidentimiň adyna şahsa bolan täze döwrewap ýaşaý jaýlarynyň aşarlary dawaral ýagdaýda goşurly. Bu tolgunlyjy pursatlar bahtiyar eneleriň olaryň maşgala agdalarynyň durmuşyna ýatan çykmajak şahatlykly günleriň biri boldy. Dawarada täze jaýlaryň eýleri bolan bahtiyar eneler çykyş edip bayramçylyk günlerine ählamatlyklary bolan döwrewap ýaşaý jaýyna sowgat berenlik üçin hem-de halkymyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmak barady diýen aladalary üçin hormatly prezidentimize hem-de Gahrman Arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar. Halkara parahaçylyk we ýanaşmak gelene giňden bellenýän halkara dinanlar güni bu bahtiyar maşgalalar üçin goşa bayram, goşa toý bolup geldi. Bugünkü jaý toýuna gelen mihmanlar soňra jaýlaryň içine aýlanyp, gadymdan gelýän milli däp desturlarymyzy berja edip, ondan ýaşamak üçin döredilen giň mümkinçiliklerden taşdylar. Ýaşaý jaýlaryna maşgalalaryň oňoýly ýaşamak üçin ähli amatly şertler döredilen. Bayramçylyk gününe şahs owadyna täze ýaşaý jaýlaryna eýe bolan bahtiyar maşgalalar halkymyň eşletli durmuşy barady diýen ulu aladalary we ýurdumyň aýal gyýlaryna nurana ýüzli enelerimize goýan belent hormat sarpady üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hem-de Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar. Şu günkü bayramçylyk münasibetli hormatly prezidentimiziň şahs owady bolan täze ýaşaý jaýyn almak bagty meseleden köp çağly maşgalalaryň agdalary üý ojaklarynyň daş töweregine bagna hallaryny oturtdylar.